Murat Rezak bir zat yazıptır. 10 minut bundan. Başladık Sapara. Ha bolya. Ne? Ha Murat ağa sen başlık. Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Taparağa salamu alaikum kemeyninim sana da salam. Salam hal Murat ağa. Aleyküm Eminim selam. salam. İyileşler selamu aleyküm. Vatandaşlar bağışlan bu gönü efire çıkacak var. Bana 1 saat 35 minut köseni otur bilmedim. Ya demirinden ya kömüründen ya da Türkmen. Ha Ya şu ama şunu YouTube çakanak ya internet çakanak sebep mal Avrupa'da şol buların Christmas bayramçılığı da İsa Peygamber'in doğulanını belli yani. Sondan bu mümkün hem kişi şu mal efirde olanı götürüyenler. Yani yağdaya göre ne şuun siz bilen gepleşige çıkıp otur. Günün teması soruğu nämeden ibaret bolur? Kemine enim gelsen şu soruğdan başlayalım. Sana gelen sorular nämeden ibaret esasy näme bardy bu mesele boýunça? Assalamu aleyküm aziz ildeşler. Hamrada birinci başlamadan ön bizim hemmemizin sesimiz gelýärmi? İldeşlerimize sorama usleýän. Görünüşe göre bu taydan gelýän ýaly. Eğer gelýän bolsa biz dowam edip bileriz. o teknik barla bolmasa. Ama bugün başkaça görünüşte çıkýas, şonuň üçin. O Gelýär diýerler. Sağ olun Böyle aziz gatı. ildeşler. Aýdan vatandaşlarymyza da näme sorular bar bolsa taýýarlansynlar. Bizden tek şol sen temany aýdyp ber näme bardy bu mesele boýunça? Şu köp gelýän sorular bilen Köp gelýän sorulardan sabır meselesi hakkında gurur etmekçi. Ya soru soramakçı yaşlılar size. Maken sorayalar, menem şu soru size vermek isleyen. O haçan yurda bariyas. Haçan yurda bariyas meselesi. Deme kemine men veräýin bu sorugy deme. Hal Murat ağa da üstüne yetirdi. Bor. Yankı Türkmen guya gaçtı. O ödüm çün o tüdürle. Şimdi şu guydan çıkmalı. Ne ödümünü getirip görün guya kaçma zamanı uzun mu ya da guydan çıkma zamanı. Onu birden çıkıp bolýanlardyr 30 ýylla gaçdan guyum içinden. Çıkmagan bir öz nemesi var. İlkulak düşünmeli. Uydu yatanyň mı diýip. O. Ya da yine de aşağından bir kakýamy. Şiraly neresi diyet de onu bir de guya gaçtyk. Bundan aýry gaçarýalak ýeri ýok diýsen de aşağıdan yine bir türkmen kakýar diýet. O ya şonalak derejeye yetdik mi? Guydan çıkmak yani kaçandan anlat değildir. Yönü rejim bitti. Biteni bilenem yolumuzda tayin bular ayır gelin yine sidinki diýende de halk tayin bildi. Yine mesele şu taydadır. Yani şular ayrılan soň ulu problemler şonu başlap bilýändir. Bu dünya tarihinde näde? Siriýada boldy, Ýemende, Irakda boldy, Libyada boldy. Problemler diktatorlar ayrılan soň başlaýar da ulu demesi. Ýöne bizim demämizde ýagdaý köp zadyň demesini, kepitlemesini anında yetirip bilmedik de. Biz hakikaten kalanyan üstüne eýlek batyrlanan orada kalanyan bu nemen koloniýasynyň nemesinde bolduk da. Täsirinde. Da onu koloniýa diýip atlandyrmaňda da şu nemen täsirinde Sowet nemesen bolsa biz ikinci dereceli ya üçüncü dereceli bir nemedik. Onu büyük bir analiz eden demesi görünüp dur. Teň hukuklu zat diýip propagandasyny yapsalarım. Bizde yönü bir zat bar. Şol kolonial sistemaň galynysy
koloniyadaki bolan ýagdaýymyzdan hat ýerwet. Biz ne şoňa düşünmedik de. Şu adam düşünemdik. Onu şoň garlysynyň kökü bilen aýyrmasak bize ýanky dogry ýol görünen nokta. Şol görünme nebesi üçin şu käkelap görüşümizde şol atları düşündürjek bolýar-da. Halkyň bir özü düşünüp öýde etmeli. Nir dediğimizi haydi çukuru kaçanmadı. Öyle gören son bolýar-da. Bu zatlar howulgonyň bilen tid bolýan däller. Bu innemesi düşünmekdir. Bu ýükü vardır. Bu maddi hem manevi nemeleri vardır. Şoňa şo güç toplanman täze durmuş kıyındır. Diktatör ayrılanına da diktatör diýilen zat bir uly problema däldir bunu aýyrmak. Şo düşünen onun şular ýok diýip düşün bolýandyr, olun ýöne näme etjegini düşünmelidir. Ondan soň näile durmuş, näile kuruljak. O döwletçilik düşünjesi ýok bir milletde. Bu zatlar kıyındır. Şoň üçin zatlar göreş bilen özüni geliştirip demek. Näçe tid geliştirip bilsek, şoda tid yetmeme maksada yeter. Men düşünjem şeylere kalmır dağı. Doğru, sapara men şu aýdyrlaryňyz bilen dolu ilerleşýän sebäp şu zatları bizim ilkinji nowbat hemmemiziň her birimiziň düşünmegimiz gerek. Nira gelip düşdük, haýsy çukurda ýatyr, haýsy guya gaçdyk. Onun çykylganyň şu taýda halk bol bilelikde gözlemeli. Yani bir topar adam pikir edýär, bir topar da ilatın köpçülüğün pikir edýär. Şu diktatör aýryp ýerine bir gowa adam goýsak, ene durmuşymyz düzelir. Ýok, düzelmeýär. Şol iki diktatör häkimet başyna getiren perden aňyrsyna güýçlep bir döwleti halky bakna edip saklamak üçin gurdular. Halkın bakna bolup galy, ol derejesine ýetirli. Onu hemmemiz boyun almaly. Halk diýen menem şoň üçin ötüň. Saparaga da şoň üçin kemine de çağırlymyz hemmejik şu hemmemiz şol bakna. Indi şol diktatör aýranmyz bilen durmuş düzeler diýen adamlaryň pikir edişi gaty manysy bolup görnýär men üçin. Sebäp o diktatör aýranyň bilen sistem aýrylmasa, ol bir adam aýranyň bilen sistemi ýütkän atdy. Şol ýörüýte gurulan sistemi bar, şo sistemany aýyrma. Sistemany aýyrmak üçin bütün halkyň şu mesele dogry dürüst düşünmek gerek we şoň esasyna da hereket etmek gerek her bir adam. Ine şonu ýurt düzelip bilen. Ondan bärde ana bir adam bolup, muň adam bolup, on aýrylda muny goýaly. Şu prezident bolsa, o boljak, beýle boljak. Ýok, prezidentlikde de däl gep. Gep şol häzir şol hemen diktatoriýa, diktaturan aýrylandan soň bizim gurjak bolýan döwletimizde şo döwlete de halkymyzyň taýýarlygyny, biz şoňa şu gün taýýarmy diýilen soraga men ýok diýip jogap berýär. Isler bar, ýöne bizde düşünje ýok. Şu diktatordan sonra biz nädip umumy döwleti gurmaly, täze geleceğimiz gurmaly, haýsy kadrlar bilen şu zatlary düzmeli ýa gurmaly. Ana düýnüň gurrun etdiňiz taýda ýanky döwletde tapara kemini kiňiňe dem gepleşimizde bardy. Professional parlament bolsa has gowy boljak. Ýa ine teknokratlar gelse hökümete iş çalt düzeljek ýa döwleti dikerdik boljak. Bu elbette klassik primer masal şeýle bolmaly. Ýöne bizim halkymyzda şol bizde ýanky hakyky şol aýdaly ýuristlerden düzülen parlament düzmäge şuň kun bizde ýagdaý ýok. Şu Türkmenistanyň öz içinde ýurfagy gotaran studentler hemmesi para peşkeş bilen şol okul jaýynyň gapysyny açar. Ondan orada näme derejede ilim bar? Düşünün, ol bir ikinciden saýlamagy ýanky borcu bolan adamyň raýatyň, grajdanynyň saýlanmagy da dolu hukuky bar, onu konstitusiýa garantiýa berýär. Şoň üçin ol jurist bolsaň bäri gelip, daýhan bolsaň aňry git diýilen ýa düşünje ýok, bolmagy hakym ýok. Onu milleti kemsitdigimiz bar. Halk göterse, halk saýlasa, şo saýlanan adam parlamente gelmeli. Erkek mi, denanmy, ýaşuly my, ýaş kiçimi. Onu halk göterýär.
Onun halk saylıyor. Şonun için şu ülkünün halk tayyar bolmaly. Kimi parlamenta saylajak? Haýsy hökümet gelip işlese gowy boljak? Nähili konsepsiýalar var? Nähili teklipler hödür edilýär? Kimler gelip biler? Nähili bolar? Şu zatlaryň aladasy bilen ýaşamaly adamlar. Ýöne bu adam gowurlaya, ol adam beýle diýip bilen adam bilen çözmeli, biz jemgyýet bilen çözmeli. Ine şonda biziň işimiz öňe gider. Taparagan ýa-ni aýdyşýaly 30 ýyllap şu gün-günden biz şu guýun düýbüne sallap getirdiler. Ine şu çuňur guýdan bir günne bir aýda çykyp biler? Elbetde ýok. Diýmek şu çykmak üçin halk bolup ayağa kalsak, diýmek şu guýun suwuk ýokary kalkar, bizem şu bütün halk bolup ýokary ýeriň ýüzüne çykar. Şoňa dogry düşünmek gerek her bir adam. Ine men mesela şu taýda görýär. Şu taýda edil şu näme barada jogabyny berdiňizmi kendi pikir eden de bir soraw bardy. Oraz Murat Berdimuradowdan içindäki halkyň düşünjesini nädip üýtgedip bolar? Olar diktator rejimine öwrenşipdir diýär. Berekella sağ bolsa soragyny şu. Ine sen özüň mesele watandaş şu soragy düşünüp şu soragy berýäňde ýurtdaky bolan ýagdaýy düşün. Ya düşen ýerimizi gör. Diýmek, sen borjun özüň düşünen bolsaň, iň ýakynynda duran bir ýa iki ýa beş adamy düşünürmeli. Ine mena şu zatlar şeýle görýän gelin şu meseleni ortalyp maslahatlaşalyk. Sen başgaça görýän bolsaň, özüň kynayt men görýän zadyň maýdy. Şol diktatorlaryň biz halk bolup ýaşap biljekmi? Ýa şol rejim bilen, ýa şol düzgün bilen? Ýok. Ýok bolsa-da ýoluny gözlälik. Nähili edilse gowy boljak. Halk bolup şu zatlary düşünmeli. Ine soragyň jogaby şol. Onu bir tikilgat han ýygnanyň ýa düzeldiň diýenden düzeljek zat ýok. Halkyň öz aňyna rewolýusiýa geçmeli. Ilkinji nowbatda. Her birimiz. Ine şonu ütköşüklik bolup biler. Ondan bärde ýok. Almurada mesela ýurdun daşyndakylar nädip oýandy ýa-ni düşünjesi üýtkedi. Ýöne ýurdun içindäkilerin düşünjesini üýtgeme ýa-da oýanmagy has çylşyrymly ýa-da has kyn bolmaly hökmen suratda. Ýöne bu taý aňsatlaşdyran bir ýolan barda. Mesela ýurdun daşyndakylar ýurdun içindäkiler bilen habarlaşyp durlar. Yani köpüsi yani habarlaşanların köpüsü yurdun içindäkiler aýdan ýagdaýynda birinji ýa-da ikinji gezekde telefon açan oklar diýär ondan soň. Ýöne şoňa öwrenşýärler olaryň ýuwaş-ýuwaşdan. Oýanmak aňsat däl. Yani sebäbi üýtgeçik başga bir nemede hereket edýän. Olam adamyň psihologiýasyna göre bir risk görkezýändir. O risk ýalyk edip görýär. Oýanmak kyn bolýar bu ýagdaýlarda. Ýöne wagtyň geçmegi bilen oýanmakdan başga çäre de bolýan däldir bu ýagdaýda. Bilmedim. Sizler näme pikir edýäňiz? Açlyk oýararmy kan diýen mene. Olyny ýöne oýanan soň näme etjegini bilmeli o halk. Aşağı bir adamlarda hakikattanın kemini vatandaşlar o yurdun daşınaki adamlar bilen yurdun içindeki adamların şu situasiya düşünsem üýtgeşip daşınakylar beýleki döwletlerin durmuşyny gördü, beýleki milletlerin ýaşaýyşyny gördü. Yurdun içindeki ýalyny durmuşda ýaşasy gelenä. Ol hakikatdan hem şey. Ýöne näme üçin ýaşasy gelenä? Muňa her bir adam ölçe düşünýändir. Bir baýlyk toplasam şol yeterlik de beýle kısaýda şu toplan baýlygymy halkym bilen paýlaşyp ýetmeli şol bagyt diýip düşünýärdi. Ya hiç olmana watana dolan çağızıklaryň arasynda ýaşadym sorumlulukdan bagyt diýdi. Sebäp adamlar 3 ýyl, 5 ýyl, 10 ýyl öz maşgalatyndan uzakda ýaşap ýör. Ýöne ýurdun içindäki ýagdaý agyr. Menkilerim agyr. Her sapar zanedemde aýdýan, siz haçana çel beýle. Uklap görjek diýen. Ay bir ýakagam bardy da. Ay inin başa wurruňa delli diýip. Onuň aňyrda akymy hemen işlerler çağırýan olmaz emelde. Cebelimde çağırýandyr da. Şoň üçin ýöne sonuna da yatyp galandan atyp galandy. Bir gede gaýdar, iki gede gaýdar, 10 gede gaýdar. Ahyrsaň bir ýerde bolmasa bir ýerde şol adamlaryň aňy üýtgäp başlar ýa bir etmeli öz hereketlerini edip başlar. Agyrdyr, kyndyr. Inne bilen goýu gazanýaly işdir. Ýöne bizde başga ýol ýok watandaşlar. Nika illeşimiz ýazýar.
içindäki adamlara daşyndaky adamlar ruhu ve materialne kömek etsek üýtgelip bileriz. Şu ikisinin biri edip birine koysak hiç iyili kömek edip bolmaz diye. Şonuň ýaly bir pikiri var ýyldaşymyzyň. Hem ruhu hem materialny taýdan diýer, ruhu taýdan bolanyna goşulşýan materialny taýdan nähilek bolar, onu men dogry diýip aýdyp biljek dälmen ama. Salam Neka Doğan, men sen soraňa başardığımdan jogap berjek bolan. Elbette iki taraplayla biz gollamaly. Ýöne material taýdan şu ýurdun daşyny işläp berilýär. Näme üçin çykdy? Şol ýurdun içindäki ýygyny galalary material kömek etmek üçin çykdy diýip düşünýär. Şonu edip oturýar ýagdaýyna görä, başarlygyna görä, gazanjyna görä. Ýöne ruhy taýdan biz gollugy berip ýetişip bilemdi. Ine özüňiz görüp oturýarsyňyz. Hana aprel aýyna şol şäherjegde marada ýanky tupan turdy. Son yağın geldi, yumrullu adamlar yitip gitti, yok oldu. Fevral ayının märine keselçilik, koronavirus adamlar hana gırıp yatıranırdı. Yine şol ruhu bizim halkımızın anırda ruhu kesel bilen yine fiziki keselem dengeldi diyecek böyle. Şu taýda halkın özünden gerekti. İýdini tarap bize göre başta geldi 4'ten 5'ten videorolik geldi yankı yurdun içine turan harasat barıdı jaýlardan su akıp ýaty milletin ýetip ýatan aýty näme yani koronavirus barıdı gelip başladı soňça iýdi kesildi nämeden boldy şuň sebäbi nämedi şu zatdan üstüne halk bolup oýlanma näme üçin inni gelen şu habarlar näme koronavirus gitdimi watandan ýok şu ýykylan jaýlar bitirilimi ýok. Şu mesele anık mesele üstü bilen aýdy. Başga da müňlerçe mesele var ýurdun içinde çözülmän ýatar. Şonu halkyň özü çözjek bolmaly. Çözüp bilmese bizim üstümüzi bilen dünýä jemgyýetçiligine ýaýratmaly. Bizim diýen diňe bizler kimin ýan bolsalar şo tak ugrasdylar ýurdun içinde. Video material var, öz habarlary var, ýazgylary var. Bu meselede ýorgany öz üstünde çekmek bolmaz sebäp bütün halkyň hereketi. Her kişi öz bilenjetini ýatsa, uğraşsa, getirse, ýetirse, ine yerli yerden ýuwaş-ýuwaşdan gymyllansa, ine netije bar. Ben ýene bir soru okap berin. Sapara atdaşyňyzdan gelýär. Perhat Uklymov. Halmurada biz ýurduk ýagdaýyny. Familýadaşym. Halmurada biz ýurdun ýagdaýyny bilýäs. Indiki edilmeli işleri maslahat berayım. Hem de yurdun içindekileri nädip oyandırmalı şonun aýdaýyň ağam diýipdir. Sapara jogap berjekmi? Halmurada onu size sorapdyr ýöne. Menden sorapmy? O size Doğru Halmurada. Neka Doğan aýdyp berdim bir çetin näme etmeli. Halky ýerlerinde. Biz her gün yankı Perhat, inim bolursun da yaş küçük bolsan bağışlı, yaşın olan bolsan yaşınlı bir zat bardı. Çünkü bir görüşmek bir günlük iş. O bir gezek çıkış edip, ya bir gün aýdyp, o kırada yatanın bilen iş biten şu günlük çıkış edip durdu. Yani günlük başarınca işin etmeli, adamla bilen duşup durmalı, yaşaları can etmeli, aýtmaly, watanın, halkın, yurdun meselesini, geleceği gürleşmeli, maslahatlaşmaly. Şu zatlar edilip durulsa, şu ideýany kaptalyny, onsoň adamlar özleri ýygnanyp başlar. Kyndyr, agyrdyr, ýöne bizde başga ýol ýokdy. Hawa bir topar ozal ağzı boşlaryň aýdan zady bar. Ay ine biz gyljymyzy ýyndan çykardyk, bardyk, onu kellesini alyp näme etdik. Beýtip 20-20 asyrly mesele çözülenä. Eger çözüläýän ýagdaýynda da hali şu saparahan aýdyp geçişýär bizini ýanky Libiýa, Siriýa, Egiptiň, Mysyryň, beýlekiň, Iragyň ine durmuşyna seze bar. Sebäp islenlik diktaturadan soňra eger şu halk şu taýda jebisleşip dik ayağa galyp den hereket etmese onun hökmen hawas dörýär. Hawas diýänem gargynçylyk geldi. Onun bir topar adam beýlek toparyň garşysyna ya beýlek şol hökümetde galan adamlar ýaşaň töweregini million toplarlar ondan şo puluny şu adamlar beýrek bilen garpyşdyrmaga gönüp durjak. Ine şu taýda halkymyzyň durnuklulygy gerek,
düşünjesi gerek. Biz şu zatları etmeliler, etçege de yol vermeliler. Biz adam erkin saylawlary geçip şoň esasyny parlamenti saýlar. Parlamentim ine ýemen hökümeti tasdikle, sud hakimligini emediye tasdikle boldy. Hakimet şu mal Gurbanulyň elini jemleden ähli hakimeti üç tuğdaga bölünüp berilýär, olanyň deňagrymlyk emele geldi. Biz şu zatlary ymtylmaly düşünýär. Şonu etmek üçin biz günlük iş geçirmeli. Adamlar bilen görleşip durmaly. Ene berekella özüň ortağa çykypsyň ana Ferhat enim näçe ýazgylaryň bar menim okap ötün görüp ötün. Şonu ýönüke ýere ýazyňa şol ýürüň kalbyna pikirleri diline getirýär. Ene şular ýal adamlar günne çykyp dursa, ene ýuwaş-ýuwaşdan hemme adam bolar, düzeler. Biraz uzagyndan bar bir günne düzelmez ýöne şoň uğruna çykmaz. Eger bir günne düzelip bolýan bolsa biz 30 ýyllap garaşyp oturmazdyk. Näme üçin şu güne düşdük, näme üçin garaşyp oturduk? Sebäp şu zatlary halk islemedi ýa düşünmedi. Halka düşünürse işini geçirmeli. Biz hemmemiz şu mahal ýa-ni propagandist bolmaly, şu halka şu etjek bolýan işlemedi, nähili durmuşy göz öňünde görýänmidi ýa isleýänmidi günne aýdyp durmaly. Mene başgaça ýoluny göremek. Yine bir yolu var Halmurat. Yine yani düşünýän adam kän bolsa, o halkın agrymly öleği bolsa, onu şu agrymly öleği halkın sen gitmeli dip bilýär-de. Yani şu at gaýdyp görün, at minip görün ýigdi. Sen gitmeli paragat ýol bilen ine yani geçici bir hökümeti formera wad etmeli. Mümkinçilik öğretmeli, yani yuvaşlık bilen gitmeli. Ömürlük gelen nedir? Ömürlük dilen zat yok. O işin başarmayanı belli, sıroğu doğru. O kanunum şunu talep ediyor. Onun halkım şunu talep etse, yani parahat yol bilen yine gel kemine ya da gel Murat Gurban verdi ya da plan topar o ne hükümet geçici bir hükümet kurun, soňra taýlaw gurunan diýip paragat ýol bilen akylly paragat neme bilen geçip bolýar. O da bir variant. Şoň üçin ýanky at minip ýören ýigde şunu gulony ýetirjek bolýanlar, şu pikirim. Şu da bir variant o. Yani aýdy maýdanda da dedende pikir et biraz. İnfonu işe başaramak. Bundan gitmeli. Son gitse näýle gorjağını gödöňe getirmeli. Şeýlik gitse näýle gorjağını gödöňe getirmeli. Iň bolmanyny maşgalatyny deme, yani ýygyny galjak leberesini halat edip bilýär. O adam şekilli bir, buňa bir erkeklik gerek de. Huzur gayrat, akıl, o. Wucdan, şol ýalak bir adam kärçilik häsiýetleri bolmaly. Yani döwlet ýolbaşçyny. Ikinji, üçüncü, dördüncüsini taýlaňyzda da döwlet ýolbaşçysyna şolar ýalak häsiýetli, arly, namusly, wucdanly, lewdli adam taýlanmalydyr. Her bir şarlatany döwlet başa edip görseňiz, düşýek günüňiz şudur. O tidi ağırlayacakları ikursuz. Ne? O da bir variant. Doğru. Sapara şu sen aydan üstüne men real bir zat bilen goşoýun. Ine seredim. Şuun kuun aydalyna umum millet sanmadan 1% oýanmy diýerler şondan känäli. Aktyw düşünýär, näme etmeligini, şu diktatorun gerekdärligini, şoň uğruna göreşmeligini düşünýän ilatymyzyň sany 1%. Şöne, şol 1%-iň täsiriniň netijesinde Gurbanulyň ýegerler görünýär şular ekrany öňkü ýaly ay baýlyklaryny güjemläp, sagatlaryny, maşynlaryny, jeleplerini bagyşlanmaly, ine boýunlaryny kileläp, gyzyllakyp. Hani olaň urdum şalygy. Ol Gurbany o tüpeň diýip biri bardy. O dostumuz görenek. Hemme ýitirim boldy. Sebäp olar düşünni.
halkın gözünün öňünde bular ýaly şady horramlyk ýa haramzadalyk etsele, halk gün-günden şulan garşysyna özügüp başlajak. Şoň üçin üstün basyrdylar da goýdular. Inne pikir edip görün vatandaşlar. Şo 1% ayağa galyny bolan olan düşen ýagdaýy aljyrap näçegin bilme. Emma şuma 10% şuň oýansa, ýenem 10% 3 aýdan oýansa, ýenem 10% 6 aýdan oýansa, 30-35% ilat oýanyp şu zatlara dogrudur düşünende, şolaň özlerim elini galdyryp çykyp gaçyp gitjek bolýar ýurtdan. Oturjak adam ýok. Milisiýeler sakraşa diýdi. Awa goýasy. Geregidir oğlum. Goý halkyň as gününe ýaşap görsün şolary çağırıp Ýa-da tapma. Halmuradaga sen haýyş eden soň edýärler onu. Kendi aýtdyň, kän. Bir zat bar. Şo haýyş eden ýene bir ustad remark goýan watandaşlar dogry düşün. Şol haramzada hökümeti kritik etsen, dogry kritik etsen, şolaryň soň ejab edýär. Gurban Gulyň özü düşünülmese de ýa nakly düşünülýär soňa. Şunyň bolanakdy. Näçe gezek aýdyldy şoňa soňky bir aýyň içinde 3-4 gezek ýatlatdyk. Sen näme üçin döwletiň baýdagyny aýagyna şany düşäp daroşka edip şoň üstünden ýöreýän. Ýaşyl daroşka ýüzünde de şol baýdagyň göller durdy. Şoň üstünden ýöreýär. Şunu aýdandyr düşündirindir ýanyna akyly pankella şunu etmelerliğini. Hani Nevitdağda Balkanına açılan mescitte seredin aýagynyň aşagyny eýem sary düşekli daroşka bar şoň. Diýmek Daroşka da gerek gele o. Doğrudur edilen ama kritika barıp şolary jüňk bolýar. Şoň üçin yerli ýerden adamlar bizim etmeli işimiz var. Her birimiz. Siz pikir etmänsiz aýdan zadyňyz boş geçýär ýa paxtawent ýa boşatylýar. Ýok. Ahyrdan barıp nişana derýändir. Bir adam bilen çözülmese 10 adam, 1000 adam, 100 adamyň tarkyrlysy olary lerzany getirýär olan janyny. Düşünün, iyiliň güýji, fiiliň güýji diýip ata-baba aýdylan söz bar. Şu fiiliň güýji bolmak üçin iyil bir ýerden ýöremeli, ýa bir ogurdan akmaly. Ine biz bölecik ýapjagylary bölüler, käsi şillire bak ýa käsi uğrap ýaty. Ine türkmeniň durmuşy 30 ýylda obrazlaryny aýtsak ştat geldi. Halmurat ýa aksakallar ýaşullar pampersini kullananok diýenni. Şeýlemi? Ogo, toşun informasiýaly indiýjek gelýärler diýe. Şolar kän görkezýän däldir şu wagtlar. Bilmedim de sapara bana göljekmi sen ağlajakmy o ýaşyl diýende bilim şolaryň içine girýär ýaşymyz boýunça. Ýöne beýdip otaýda agzy mumly beýdip somparyp oturmagam o bir uslupdarla. Ýöne şolaryň goraýan adamlar bar eken. Ay näme özüňizde ene ata ýok, näme olaň üstünden güljek bolýan diýip pampers geyip oturany. Barmasyn şo ýeri. Şo ýer gitmejek bolup öýüne namys edip oturan ýaşullarymyz gitdiler. Bular hem içinden şo çurtak barıp oturmak haýyllaryny alyp gidýärler. Yo. Bolmasa näme bizde ýaşullar ýokmudy Niýasyň döwrüne saparagy? Ya ikimiz barıp oturup şoň ýemesinde maslahatynda. Sesini çıkarma. Bir ıkbal bilen şo tak düşädik de. Ondan ýanky sen aýdanyň bar şol özü giderýär teklip. Biz niýazat etdik şunu. Şo teklibi. Gurban da diýdik. Bize ýol ber, biz ýurda barıp oppozisiýon partiýalar döretjek. Indiki parlament alternativ saýlawlar bolar ýa ilat öz içinden kandidatlar taýýarlar ýaly. Biz sen elinden şuň hakimiýet aljak diýip aýdymda, biz halky taýýarlajak gelecek reformalar. Haýsy birini öňsürdüler? Yok. Olar hiç açsan hakimiyeti öz başına tavsırmaya vatandaşlar. O düşünüp kırlar. Yani son tavsıran aklıbını atıp almalıyan zat yok. Akıl bilen almalı. Şunu akıl bilen almalı. Akıl bara. O ata-babadan galan bir uzur var, gayrat var, miras var. Okumağa zat var. Yani şu zatlara biz dayanıp şunkun ayağı kalmalı. Bolun 30 yıl kul bolup yaşadık vatandaşlar. Besre. Halmurat, bolmasa da ikinci nemäni aýtmalylar. Ýok, adamlar men şutaýk ömürlük geldim. Şutaýdan aýryljak gelýmeli. Ýani näme halka jogap bermeliler. Allap ýöne näme edip bermeliler o wedipe halka jogap bermeli wedipe.
onu tetin çıkarman o ödüpede değil. Yani doğru verilen olsa cevap vermeli bu dipe. Çoğun için bir aylık tölyet onu. Büdjetten. Aylık O da dende onun bilen bir zaten ödem alya. Ödem kan alya. Alyanı katı kendine. Çoğun için halka cevap vermeli. Gidecek gelmeli. Sonra aytmalı ya da gidecek demeli. Ya da men oňorýan şu işi. Menden gowy oňorýan bolsaňyz gelin ne deli. Çekişeli, tartışaly, o jedelleşeli diýmeli. Burada diýmeli, tezini çıkarman ekranyň öňüne geçip ýanky yalan ýaşyryk hekaya erte kaýdyp berer ýaly halk haýwanlar. Yani tentek der. Hemme zady düşüp durar. Şoň üçin ýanky sesini çıkarmana mı oturmalılar? Ona da hakkı yok. Ya bizim şunu talep etmeli. Sen burada değil. Yani aydımçı. Ya da yani at minör çapık su var. Ne mi olsa adi. ady kan. Yema sapara stayda aytıp beren sen aydanlygyň üstünde olduran. Birinciden gurban oly. Yema bizim halkymyzy insan hasabyna göre nagym tutana. Atta itte san var, hormat var, heykel var. Emma insanyny sanam yok, adam yok, heykelim yok, sylygym yok. Ol bir. İkinciden şol diktatordan hasabat soracak halkymyzam ýokdy. Eger şondan ýa sen aýdysyn ýaly, sen näme möhret bilen geldin, näme niýet bilen geldin, han bize halkyň öňüne çykdy, aýdyp berdi diýen halkymyz ýok. Ol şon üçin bir indisiden watandaşlar, size ýüzlenmeýän bir oýlanyp, bir pikirlenip görün. Şu häkimet başyna gelen bäri 14 ýylyň dowamyny ýeker eder. Halkyň öňüne çykyp şu gönüden halk bilen sorag jogap alışdym şol. Ýok. Ol ezot dilen bilen bolsa, gytaklaýan bolsa hana aýdyp otyr. Häzir men seniň başyňyzda men ýanyndan oglum oturar, soň aktygym gelir. Bu dinastiýa ýurup otyr. Orta asyr çarlygyna, hanlygyna. Ona halk gerek gel. Şu näçe halk az bolsa şonça gowy. Aylyk tölemeler, pensiýa bermeler, çağı pulun tölemeler. Ene ya halkyň ýarsynyň köpüni kesdi Türkiýe taşlady. İýdin aljakmy? Ýok. Koronavirusyn bahana hemmäňiz düşünüp otursyňyz watandaşlar. Koronavirus döwri hemme döwlet öz halkyny, milletini, grazdanyny öz ýurduna ýygnady. Hatda şu daşary ýurtlarda ýok olan raýatlaryny any deňläp, derejelep, samolyotlar ýygyna getirdiler. Türkiýe getirilmedimi? Türkmenistana ýok olan diplomat, beýlik adam getirildi. Meselem şol. Biz üçin görelli dälmi? Görelli. Ol bolsa öz halkyny hiç taçı garınjasy da görenaga ho. Hana ýok ol näçe ýigit fevral aýynda 60 bolaýar. Ýöretediler zat. Näme üçin şonuň aňyrdan sümçü uradyp, näme üçin men raýatdan wepat boldy diýip şuny aýany açyk halkyň öňüne çykyp görülemedi. Näme üçin kellesine ýekerek telpek gep oturan mescidine ýa dokulmady ýa okatdyrmady. Ölen emesi var şonuň şu derejä ýetiren halipatymy, atasymy Niýasyň ölen günan 20 ýerine ýatladym hiç ýerde ýok. Adym tutdum ýok. Heykeline çelli göçüp şäheriň setine çykardy. Ýöne bir şular ýaly bir kezzap, ýalançy, kemakly we näçe çydap oturma. Ol şizofren kellesi işlerine, ol attan ýykylanyny aýtdym. Watandaşlar şu esaylyp ýykylanynyň beýnisinde ozalama zat ýok bol galyn öýjüklerim ölüp oturdy. Şundan adam bolmaýady. Kim ınanlı kim gülü. Hana? Bir qara söýme de ol canly. Köçede gelýäka canlar ýok şäheriň içinde. O nähili bir kellesinde näme bar o? Bir şäher boş hanzap ýaty. Şundan näme tama edýär? Näme umyd edýär? Watandaş. Bağışlan men canlygy baýdýan gaharym gelene. Ýöne şular ýaly lellimi? Şular ýaly beýik geçmişli halk bol. Bir günler bir minutam çydamalar. Ýöne näme üçin bir-birimiziň ýeňhämizde gizgen şüpýär. Erkegiň etmeli işin zenany tawsyrýar. Zenan etmeli işin diňe aglap geçirýär. Olar çagasy bilen meşgul.
Daşın nakılar, için nakilimize azar vermesin berdi hani. Ştaýda öz kolegasinden teskenip ber. Ýurdun içinde nakile dilsiz agysız gal. Sebäp näme üçin? Ýurdun içinde bir adama 2 san polis bar. Onu sakraşan edecek diye Halmurat. Nakile biçare. Aýdy kapara. Sakraşan edecek diye edip başlaptır deyip deme habar var da. Ýöne ben Aşgabat bilen gurlaşamda edop diline gurlaşýarlar. O ýagdaý nähelek diýen ol ýagdaý gowy diýä ýöne taglyk üçin berhir tutýar diýä. Düşün kalç ýaşaýar. Ondan ikinci neme näde diýä korona diýdim. Yok Türkmenin nemesi genetikası neme korona bolunu alanı okmuşum korona. Yani Türkmen korona alanı ok. Ölýäne muadır bolýany diye bir de alanı ok diye. Onu nämişleňizi de dırma otyur diye de. Yani halkımızın bolşusa da näme diýel başy? Ýaşullar men şu taýdan bir neme okaýyn ildeşlerimizden Oku. gelýän gyzykly nemeleri. Öňe Jan Otanym Türkmenistan atly ildeşimiz ýazýar. Jurnalistikany döwlete garaşsyz etmeli we şolary halk üçin işler ýaly etmeli. Onu näde edip bolýar? Haçan da şol alýan puluny, aýlyk hakyny tapan halk içindäki problemi boýunça tölenmeli. Bu menim pikirim diýär. Kime garaşsyz etmeli bağışla başyny estip bersin. Döwlete garaşsyz diýär. Döwlete. Kimi? Jurnalistikany diýär. Ýeke döwlete däl jurnalistika hiç kime de garaşsyz bolmalylar. Ömer da devlette şolar ýar her bir özün fiiliýän döwletde ýa demokratik döwletde jurnalistika döwletden ýa hökümetden aýlygalanak olaň özleri ýazýan zadyny jurnallar bilen gazetler bilen magnatlar bilen şolar bilen işleşip başarlygyna göre aýlyk alýarlar ýa hak törenýär olaň fiillik ýer gazyp aýlygalanak olaň hökümetde ýa döwlete gatnaşygy ýok. Ýöne her bir grazdanynyň hakkı var, hukuky var, jurnalistlerin şasanna, ýöne borçlarym var, beýle kiraýetler ýa. Yani Halmurad ağa, berde bir zat bardır. Yankı iqtisadi garaşsız bolmadık. Jurnalist. Garaşsız bolup bilen nokta. Kanun, aksiyoma. Yankı jurnalistikada bir topar harazat isleyen zat. Yani şeyler goloy zat derler, radyo, televizyonda yöretecek bolsaň on gider harcı vardır. Şol sen iqtisadi garaşsyzlygyň ýok bolsa, sen garaşsyz jurnalist bolup bilmeýän, şo garaşsyzlygym ne sowet demesinde ýok, ýüzünden ýok, şu adam ýok. Daşynda da garaşsyz bolup bilen oklar saat tarapdan. Onu birine garaşsyz, näme barada ýanky garaşsyz biz jurnalist diýip aýdýarlar, özlerini alýarlar ýa-da bizi tamtyp durýar diýerler. Näde garaşsyz boljak? Iqtisady garaşsyz bolmadyk adam, ýa jurnalist garaşsyz bolup bilmeýär. Magnat bolsa magnata garaşsyz. Ya başka bir zainteresowny ýa gydyklanýan bir topar bolsa sen şoňa zainteresown. Garaşsyz bolup bilen ok. Iqtisady özüň oňurmasaň, şu tarapdan garaşsyz bolmasaň, men garaşsyz bolup bilen ok. Ya onu garaşsyz bolar ýalak bir topar formulalar vardır. Ine onuň kanun boýunça şonu girizmelidir. Şo garaşsyzlygy ýa özler pul gazanyr ýalak etmelidir. Ya form bolmalydyr. Çok iqtisady garaşsyz bolar ýalak etmeliler. Onsuz garaşsyz neme bolýan nädir? Adatbet bu otun bolýan nädir? Ya adamlar ağlamak, yalan sözlemek. Garaşsyz bolmak üçin iqtisady garaşsyz bolmaly. Başgaça sen garaşsyz bolup bilen ok. Durmuşy kanuny bu näme üçin ýa gün aýtjak gel, aýdylan ok. Halmurad ağa, menin demem del, men tapan da adamım del. Bu dünýäň ähli jurnalistikasy şunaý diýär. Hemme ýerde de jurnalakdyr. Ýeke Türkmenistan ýa-da dünýäň hemme ýerinde.
Şoň üçin garaşsyz jurnalist diýlen neme gaty bir seýrek bolýandaýdy. Men staýda üstüne goşaýyn tapara. Indi men fakta ýüzlenmel bolýanna. Ene şol men Azatlyk radiosundan 1990-njy ýylyň may aýyndan bäri çykyş edip gelýän. Şol haçan Şweýçariýa döwletine ýemäge gidemede, resmi saparlaryna gidemede Muhammed Zerif Nazar şol döwürki radiýanyň türkmen gullugynyň ýol başçysy ýörüte gelip şo taýda interwiu aldy. Vermejegen bolurlar beýlekler men edin bereli hokma näme bir adam şo taýdan ştak gelipdir türkmenlik tiýlap näme üçin ýok bilmem. Ne şo taýda interwiu berdik. Indi şonu diýjek bolýanda şondan bäri 30 ýyl bäri işlenip gelmedi şol arkadaş şol radio bilen. Indi biz daşandan 3-4 sany adam elmedem öz pikirimizi aýdyp geldik. Emma şo azatlygyň öz içindäki ýurtdaky bolýan ýagdaýy bilselerim şonuň öz dilinden, öz adından aýdyp bilen atlar. Näme üçin? Şoňa öz pikirini aýtmagy gadagynçylyk bar. Radiýan öz içki düzgün tertibi bar. Şonuň bir ädim çepe ýasagy bilseň sen işiňden boş. Düşem, onuň ol sen nädip garaşsyz bolýar şol azatlygyň, radiosyň beýleki. Şo taýda men şola bilen arkalaşanyň ýeke ýagdaýy, ýekeje ýol bilen halkymyza öz sesimizi ýetirip bolýar diýip etdik şol. Başga hiç tat ýok. Ýöne şol ýagdaýda, şo taýda, ene şo adam azatlyk bir ullukan radioda, ýöne şoluň öz düzgün tertibi bar. Adamdan ýanky aýdaýl azatlygyny erkini hakyny kemedi. Hiç ýerde 100% azatlyk erkinlik ýok. Hemme ýer çäklenen kada bilen kanun bilen. Ondan şol sen ýanky garaşsyz jurnalist diýäniň garaşsyz boljak bolsaň ýa sen bir ozal aňyrdan gelýän bir enen atan bir maly, mülki, pulu zady bolmaly. Sen hiç kimden garaşsyz diýjeňi diýip bilýär. Şumal ikimiz garaşsyz, sen biz hiç kimden şu çykyşymyz üçin ýani bir ýylyň dowany ýeke köpük pul alam da. Söylenmi? Ýok, berýär taýda. Şu döwletde bize pensiýa töleýär. Şol ýetmeýän bolsa gidip balyk tutýar, öz maşgalamyz üçin miwe ýygnaýar, kömelek ýygnaýar. Artykmajynyň ertip hökümetiň punktuna tawsyrýar bol, ene telefon pulumyzam şol bolýar, maşyn bendiň bilen şol bolýar. Näşe bilen biz güzeran dolandyryp otur. Ýöne biz garaşdy şol hökümetden hem şoňa garşy durarlardan pulum alamda, hakam alamda heştegim. Ýöne öz mertebemiz bilýär, öz sözümizi bilýär. Şoň üçin bir garaşdy diýilen bilen bir garaşdy zady da düşünmeli. Ýöne bizim çäkli şu döwletde mesela alyan ýygna daşymyň pensiýadan daşaryn bir ýylly alyan aýlyk $3000 geçdi. Sen eýem hökümete salgyt tölemeli. Şol gelýän girdejide. Ene eýem sen bu taýda da erkinlerle. Bu taýda da sen garaşly döwletiň kada kanunyna laýyk. Şoň üçin absolut garaşdyrlygym ýok, absolut erkinligim ýok, absolut azatlygym ýok. Dünýäde ýok şu zatlar. Hemmesi kanunlar bilen, konstitusiýa bilen kesgitlenen we çäklendirilen görnüşdeler. Eger men radioda işleýän bolsam, radioň müdiriýetiniň kada kanunyna tabi. Meselem bir gazetde ýa jurnalda işleýän bolsam, baş redaktoryň ýa-da şol gazetyň ýa jurnalyň eýesiniň alyp barýan siýasatyna men tabi. Şoň çaýryny çykmalar men ýazýandadym ýa diýýändadym. Diýen günüm men boş işimdi. Diýmek men çağılym näme bilen onuň eklemeli. Olam mesele. Yani garaşsyz däl diýjek bolýaňyz ýani. Elbetde. Gep ýeke azatlyk radiosi ýapan neme däl. Ýok, men mesal getirýän, men görüp aýdýan. Görün zadymy aýdýan. Men şolaglyny bilen gürleşdim da siz näme aýdyp bilen zatma o arasyna diýip. Ýok, hal burada aýtsak şeýle bolýar, ondan biz işimizden boş diýdi. Ýöne biri aýtdy, men ady tutup oturmay, gerek bolsa öz ruhsat bersaýdyr. Şol aýtdy. Almurad ady, sen näde şu bir geze çykyşynda şol ýurduň içindäki ýagda ýetgedip bilýän bolsaň, ine diýdi, efir mikrofon eline beren, ýarym sagat gürleseň men jogap berýän diýdi. Ýöne men şondan soň men işimden boş diýdim. Yok dedim men olur ya jogap karşılığı boynuma alıp bilecekler men yarım saatte ne edip halka ayaklanır ya ne edip turdayn ana halkımız o yağdaydı. Bir yıl gurulap oturup diýem ütken deme üt göçük deme değil. Doğru. Şoda bu ağır mesele suwun aýdýan zatymyz watandaşlar aýdyň ýazyn sizem ötökgimi öz düşünjäňiz. Bizim sizden öwrenýär köp zady. Siz bizden bir zatlar öwrenýän bolsaňyz, bizim sizden görelýän ýerimiz bar.
Size göre hareket etmeli bolýarsyz. Köp berdi. Şu ýagdaý bar, şunu unutma. Bizim siz bilen halk bir adam. Yekelikde yeken şanı çıkmadı. Ozulun aýdylan söz bar. Doğru Halmurad ağa. Yani şu taydan okap geçeyin. İldeşler yazan sözlemimiz doğru değil olsa ya da manysına düşüner ýalak bolmasa okap geçemek kıynansak da yanlış okap beren yanlış manylar çıkıp biler diýip ine şu tayda Murat Rezzak ildeşimiz ýazýar. Rejimden köke iýenler hem halka howplu diýär. Ya ondan sonra yine dowamında ýazypdyr. Bir minut. Onu yitirdim. Sağlık üçün berhis tutyan diýär hak gülüpdür gorkusuna diýär. Adam diplomatik gepleşmäge de ökteleşýär diýär. Sapara. Şonun ýaly. Ondan öz ulağım vardı şumal, kızlar vattaki, 80'e vardı. Salamlaşýan näli ýagdaýlaryňyz, o gara goňşy bolan dostlar. Yo, bäzi dymdyrslyk diýär her sapar. Şo dymdyrslyk hol diňe bir gonumçylykda öwlada bolýar, dymdyrslyk otayda ýatan adamny geplänek, hiç tatypmy bir diýrada bir da. Ýok, bäzi dymdyrslyk diýär. Ondan sen näli düşünsen düşünüvermeli. Oğlum ezop dilide. Halktan ses çıkmadı, dımdarsılık bolýar. Yo, bizim başımızda doktor diye berhi saklamağa deme resept berýän bolmaly. O horrak bolsaňam diye sagdyn bolýar adam diye de. Şolary ýalak neme. Bu näwildirecek manaňy ýok Murat. Neme diýerler. Hayran alýan nasalan şu halky şu çağa oýnanýar edip oýnap berşine halkym şoňa ynanýar. Inanmasa da ynanyň ýal başyna tutdur. Onun ýa-ni Murat Rezzak gaty dogry sora beripdir de şoň daşyny akla kököçiler günäkär. Howo ikelim bilen gollaýan şu pikirni. O diktator Şoň üstüne doğru. Howo. Şumal üstüne doğru diktator. Çıkçagan diýsen maňlaryna bir gede vursaň gidýär o terrel. Ol hiç kim ýöne şoň gorýan gurşak bar. Ya gurşak bar töweregennäki. Ine şolar diktaturan satmaya. Sebep ol lellemin üstünden bular maşgal etliye, çağı saklaya, keyif çekkeyle. Dünyanın ters haylanyan. Yedine beresine iyerlik, oğurluk edip otuyla. Ine şoları gerek. Ol perden, ol dünü anırsın nakıl 2 tane daşar yurtladı da derken. Şol öğe Türkmenlemede gel. Şol öğe Türkmen yencip tayaklar şun üstü bilen öğe çağılarını eklep oturan hayvallarda gel. Şu polislerde gep, prokuratur işgärlerini gep, sudlarda gep, mehkemede gep. Men şu taýda görän harbyň ellegrenmek, sebäp harby gulluk bol diýbinden başga da olar döwleti goramak. Ýöne olaň içinde de kezaby bar. Eskerleri urup gençip ya öz mellegini işledip ya onlardan en atasından pul para ya ine borcunu yerine getirip yok wepat bolarlary bular bir deňli derejeli gahrman hökmüni jaýlaman tölenýäli watanyna uradyp ýa-da öz janyny kastetelle barady dilini ýarman hiç ýerde sesini çykarman oturup ýegni pagol haramdadary bararmydy ýa gullukdy ýöne şu gullugyň umumy konsepsiýasy umumy ilaty şu urha urlukdan çapha çaplykdan ogurlukdan daşda duran adamlar diýip düşünýär. Bu iki ýylyn halkyň çağı şu tak bardy gulluk etmegi. Olar men näme de günäkärler. Ya şu taýda bir iki gezek sorady. Ben bunu okap geçeyin. Hökmän suratda Murat Rezzak ildeşimiz ýazýar. Kim bolsa da gatykän sora berýär. Gowy. Muhammed Nazar Gapurow barada aýdyp geçiň diýär. Niyazowdan öňki diýip soran bolmaly. Papara sen başlajakmy? Ya men aýdaýyn. Ha, Murat sen aýt. Mene. Men ol ýaşulyny diýerlikde özüm iki gezek gördüm. Bir gezek şol häkimetde şol ema Kızlarwada kanal gelende şol açylşyna geldi. Kanal suwunyň açylşyna. İkinci gezegem häkimetden düşürilip şol Niýazowyň döwründe 90-njy ýylda ýa-men şol Moskwa
komandirovka gidende şol minister Abaron bilen duşmagy. Ustin bilen ya Dmitri Timofeyevich ya da bilen duşmagy dende. Moskwada köçede gördüm şol. Eline bir torba seyatka çıktı var da ilk de olsa produkta satdı. Şo torba seyatkası bilen köçede gelýän eken. Salamlaşdym. Salammally. Tanımadım. Men nerden tanasın? O bilen televizyonda görüp beren adam. Sağlık moralluk mu? Ne deydi o? Şükür. Benim öyle gittim adam diyor. Men diyecek bolýan. Ol bir frontu geçen adam, oruşu gören adam. Men şol adam barada halkyň içinde men yaman söz özüm eşdemek watandaş. Onu aýtmak gerek. Şoň gowruny bir topar şol ilm puwdagyny bilim alan ýaşlarymyz ýa şol döwür hüner edinen ýa-ni birli puwdakda işleýän inženerlerimiz, beýlekler, mugallymlar zatlar kän boldy. Şolar soňra şol Sowet Soýuzy ýykylanda da şol 5 ýyl 10 ýyl şol niýaz hem mekdepleri ýatyrýança puwdaklar ýöreden adamlaryň köpesi şol Muhammed Nazar Gapurow döwründe ýa-ni ilim bilim alan adamlar diýip düşün. Yani o döwrüm öz döwrüne göre bilemagine saparaga açygyraga aýdyp berer. Men aşgabadyň ýagdaýyny kän bilmändim. Şo döwrüm şol 80-nji ýyllardan başlap ýa-ni şol okuw geçip bolsa kiçirä bolsa görnüşde para peşkeş ýa-ni düwünçokmy, şapkamy, şlyapam berilýän eken. Men o zatlardan habarim ýok. Men harby bolamsam, men grajdany işlerine gatyrşan adamda. Ýöne niýazyp içgara adam eken şoňa karşysyna. Onu men aýdyn şu. Nämeden bilýän? Watandaşlar şol 90-njy ýylyň ýanwaryny, 92-njy ýylyň maý aýyna çellime niýaz bilen her aýda bir gezek käme iki köşede personal oturup durýar. Parlamentdaky ol umumy zalymyň hasaba edem. Şonu on bir käme meşhular ýaly bir kellesine pikir gelende gize jaňa diýe bilýär, men köşk oturup işläp oturup parlament. Olam öz köşk. Halmıratsan gelýän men berdim. Baramda ondan şo gurrun berer. Şo gurrunlaryň birine aýdany şo Muhammed Nazar Gapurow görüpçiligi. Şey diýdiler, Halmıratsan bilýän diýdi, şo diýdi Muhammed Nazar Gapurow diýlen adam şeýle erbedat. Näme şeýle? Ýoksa men bilýänmi halipatydyr ýa-ni. Şäheri birinji sekretariat boýany Mon Gapurow. Soňra o Moskwa okuwradanam Gapurow. Bilän beýle kown men özünden soradym. Ýok, sen näde bilen agon näde? Şu diýdi, häsiýeti bardy. Her baran o wasyny adamlar öňünden çykyp goýun öldürüp şuňa sadaka bererdiler, hormat bad ederdiler diýdi. Men şu zatlar ýigrenerdim diýdi. Men aýtdym, sabana taş diýdim. Halkymyzda bar zatlar diýdim. Bir döwletiň birinji derejeli ýol başçysy gelende bir hödür kerem ediler, çaýsy berler diýdim. Goýun bolmasa tow öldürler bir aňyrdan gelen adam bir çaýsy içmediler. Ýok, sen bilen men şu zatlar gaty ýigrenerdim. Bolýa. Ýigrenýän adam hana bir ýyl geçmenden soňra ene özüne öz şanyny etdirip beren işden soň bilen halk bolup şaýat. Ýöne şonuň içinde kituw bar eken. Näme üçin? O şoför aýdyp berdi. Men aýsy şofördigini aýdyp oturmaýyn, belki içinde ýygyny dogan arnaşygalan bazyr elbetde şol aşgabatda ýaşap. 4-5 şoförüň biri aýdyp berdi. Şu diýdi, diýdi şol şäherde garkom bolan wagty, şäher ýol başçysy, hakimy bolan wagty niýat her gün ýerde turup şol ýeme barýan eken, teke bazaryny ýa ors bazaryny gül alýan eken sapara. Bir petde gül alyp şol saat 8-mi 9-mi näçede Gapurow işe gelýän bolsa şol Çekar merkez komitetynyň öňünde şol şeýtdir durup her gün şol bir buket gülü şoňa gowşurýan eken. Niýat. Şoň üçin ol özüne şol gül gowşurtjak bolup o şamyrplaryny döredip gözü nira görýänçe dört tarapyny gül ökdirip bolmajasy bolup beren şoň üçin şol görüplikden şoňa öz pes ýagdaýyny gözüne tutup Gapurowny ýarlaklap duran döwrüni görüp indi şo halk maňa hyzmat etsin eden. Ýa-ni ýetimlik sindromy diýen men onu. Şol ýetimlikde şol ozur urlup ýenjilip horlanıp beren soň halkymyzy ýetim boldy. Ine on kellesini bar ýemesi. Halkymyzy edilýär şo uruş ýyllaryna ýagdaýa düşürdi.
Ine on eden ine halkımıza eden in ulu cenayeti. Vakti gelip bu zatların üstünü açıp verir, lük bölüm. Yönü. Ine şol Muhammed Nazar Gapurov barada aydılmalı bolsa, men bilýärim şol watandaşlar. Ýogum şol dowr men dem duşlam klassdaşlarym ýokary okul jaýlaryny, institut, universitetler gutardy. Men şolar üçin 1000 manatlar para verdim diýeni men eşdemek ýöne diýerdiler. 10 manat ýanky mugollyma zat şop üçin bererdik, ýetişmesek ýazyp ýa pozup men bilemem. Şolar ýal görünmär ýöne şuň ýaly. Şolar ýaly meşberdi. Onu yuridik fakültede girecek bolsak 80 bin bilen 100 bin dolar aralığında pul tölemeli. Ne ýa? Yok. Birincide niýeden tapmal şo puly? Şo pul tapýan adam diýmek ogurlyk edýär. Hökümetden, döwletden, halkdan para alýar, peşkeş alýar. Näme diýär? Ýöne halal pul bilen o taýda 100 bin dolar nädip sen her çağaňy ýygnap berjek? Doğru. Ne? Ne diyeyim, Gapurov benim bir söz aydayın. Buyurun. İşleyen biz yaştık. O kendi o zatlar bile nememiz yoktu onu. Ben bilýänim bulun bir lokan çözýän zady. Yani içki wagtlar üçin. Для внутреннего употребления edilýär da. O hayvatly neme olun Sovet döwrüniň nebeti ikinji sekretarlygyň döwrü diýilýändir. Meselen şolar çözýändir. Ýöne hukuklary badyr belli derecede. Öz bir-birlerine yamanlyk ya ýaşlyk edip bilýändirler. Ne Gapurov Balşowyň ýylynyň eldi de. Awa. O Balşowy näet Gapurov. Gaty aýyp edenler. Men sebäbi näme ýaşaýan ýerini bilýärde şol Türk'ün ýaryanna ýa şo meşlawuk diýem nähile şo döwürde bu köçünde näme dörde tarz jaý bardyr KGB-laryň oturýan demesinde. O Balşowyda şo taýdan jaý berip şo taýda ýaşatdylar da. Bir çerk gidip bilen oktular, nemet bilen oktular, şu balkonuna kellerini tallap oturuyorduk, görüyordum da. Onun son Krat Molut diýilen neme var, 4-5 ýyldan soň şu taýk geç nemet göçüp bardy da. Onu şonda bir hakam bilen mihmançylygy bardy da. Salamlaşyp nemeden de gurrun berýärdi. Oyun çopan çöz etmediler diýip. Şolar ýalak birek-biregine iýin naklara neme? O Balşowyň bir ogru bardy şoň bilen bir kitaplar nemede boldum men etendik. Batır Balysowça diýem. Yok, onun kiçileri bardy, geologiýa nemesini okýardy. Yok, Nalçykda boldy. Ýanky şo döwürde Nalçygyň nemeleri meni şo oglu bilen garşdyryp ilkulak men ýanyma gelip bir zatlar ýanky mihman toýurluk nemeleri bar da şoň tanýan ekenler. Onun soň ýok diýdim, o diýen adamyňyz ben nälidim, onu ýerden geleýdi de şo. Nälidim şu oglun. Onu aýratyn jaýa berdiler, onu menem ýanyna goýdular. O oğlan bolun ýöne ýanky içegenjeken kençet. Soň ýerli ol. O talantly neme ýanky ýeteni naýatdan okuyat da gitarasy bilen emedi. Ya bular ýygyň aklara şeýle nemeleri bar da bir ýa-me diýin bu türkmen nemesiniň uly betbagçylygy ýanky eline hukuk gelenini beýtmellerle. Bolmasa balş ýokurdokan ol aşakýanyna ol adam bu beýle zat edenler. Ne bu gerekli çemçe ne hem kişi ödlerine gelenine şeyle demediler de. O bu lokan çözýän zatlary umum nemede ýanky döwletin programmasy bardyr. Onu etap ikinci sekreterler neme diýendirler, şolar çözýärler.
Yönü tribalist hem tribalist balş nemeden de daha şovulur. Köprek kadir nemelerini yukarı çekilendir. Kapur velende çerjodan çekilendir yukarı rak nemeleri. Ne bulun hemmedi şurayalak demeleri var da. Ya Türkmen nemesi mental nemesi mi ya da bol bilişleri mi? Sapara Tribalizm bizim yolbaşçılığının hem mezetine maksus zat. edil şu Şeyden yere tamam, şeyden. şu nemeni koşayın. John Wick iyileşimiz yazıyor. Halk bilen milletin tapavudunu bilmese Türkmen onda düzelmez diye. Yani edil şu tribalizm diyen yere gelen olmalı da halk üstün olmalı mı kendi yani? Bir devlette halk düşüncesi. Neme bol volün şu nemesinde bir zat koylonna şunu ayırmasak şunu gurun nemedem yok da. Ne Türkiye misalden başlayın düşünür yalak bolsun deyip. Türkiye'nin mozaik diyelim dürlü fiilli neme yani milletli övüşünlü bolmasına karamazdan dünyada en mozaik devlettir. Bu yönü dil şuları hem mecesini bir millete övriyede. Dil bolmasa Türk'ün içinde Boşnoğun madır, Alvan'ın madır, Fransuz'un madır, Yahudis'un madır, Beylek Kürt'ün madır. Bir topor millet demeleri vardır. Mensupları, çilenleri. Yani men Türk, yani bir dilin daşına şülyendir. Dil birleştirip bilyendir. Şoň üçin bilmedim, bizim dilimizin östüren oklar bir dilin daşına üýüşen bilemiz ok. Ne döwlet dil diýlenne oluyor ahalın dili değil patap edilmeliler ya da yomutluğun dili patap edilmeliler. Bir dil milleti birleştiriyendir bir yeri. Birleştirip bilyendir. Yani şu dilimize çelini bizde yani şu düşünce dirilmedik de. Onun yankı 5 vilayet her bir yanı çekkendir. O 5 vilayetin içinde de yine de bir 20 meşti vardır. O yani Daşov'da varsan Yemrelsi, o Karadaşlısı, Eyleksi gidiyendir gidip Çakır'da. Yomudu. Mara varsan şol oraya alaktır. Sıçmadı, sıçarı hemen gidiyendir Çakır'da. Ana ol yörütü koyulun yalak o bir çoğu üns verem de okta. Bunu katı ulu üns vermelidir. Çoğu için dilimizi östürmelidir. Dil halkı cenab bir millet edip bilyendir. En ulu faktörler biridir dil. O bizim dilimiz gariplaşan. İnantıyorum şeyle o devlet şu yeterli derecede üns veren nokta. Çünkü katı derur rahatlığına aksan edemeden nokta. Üns veren nokta. Bir soru okuyun şu tayda. Alexander iyileşimizden. Şu dilden girdik de devamlı şunu alıp varsak olur mu kendiyen? Näme üçün Türk konseyine gelmedi Gurbanoglu diye. Ya başlıkları ruhsat verenlerdir. Ben onu bilyen, ruhsat alıp bilenlerdir. Ruhsat alıp da cesaret edenlerdir, gayrati yetenlerdir. Nira verip bilmedi diye? Türk konseyine. Türk konseyi deyip nemeyi kurulur. Ne bir yıl mı? Ova. O uyuştular, Türk devletler bir neme kurdular. Türk Birliği diyelim ona. Türk Birliği. Neme vardı bugün bir haber okudum. Kazakistan Türkiye'den neme alıyor. Türgenleşik için esker alıyor. Profesyonel esker alıyor. Yani eskeri anlaşma, vay neme eskeri neme de devlet ara neme anlaşmaları var.
Protokol çektiler de. O taýda näme üçin alýar? Şu Türk birligine goşulan üçin, anam döreýänligi üçin alýan bolmaly. Onun ýaly. Bu katıgı hareket mübareklemleri kutlanmalı hareketli düşünýän sebäp Ýa-ni. Türkiýanyň harby potensialy, olaryň ýaragy, olaryň tejribesi gatykän. Bizim döwletlerimizde de öwrenildi gatykän bar şol sany Türkmenistana. Bize ýeme därin ishak gören general ýa polkovnik ýok hemmesi şol ýa selhozy guturup, narhozy guturup ýa evine pawa nakyldylar. Olarda harby ýeme de ýok. Ýöne harby ýemany institutya ýörüýçi gullugy guturup gelenler bar Moskwada, Leningradda ýa ýene bir ýerde. Olary ýola berenek hökümet näme üçin olar şol olum gerek adamsy däl. Ýöne şu Türkiýeden tejribe alyrlyk zatymyz gatykän. Onsoň men ýa-çylar boýy aýdyp gelýän Türkmen birleşmeli şu Merkez Aziýa döwletleri, onsoň aňarda Türkiýe bilen bilelikde medeniýetimiz bir, dilimiz bir, ganymyz bir, dinimiz bir. Näme üçin ýok? Bara beýleki döwletler, milletler birleşmesi, näme üçin biz birleşmeli? Türki dilli döwletler ýa milletler. Bu ýaly ýaşap bolýar. Özara sowda satygy işlemede de umumy gorunç konsepsiýasyna da gatykän edibiljek işler. Indi halklar şoňa düşün aşakdan halk kalkyp başlady. Ýokardakynyň ente kellesi çatanak ortadakyna. Täp olan köpüsiniň kellesi garşyn tapara. Ya hojoýuny başa bolop, olar halkyny daýanyp ýaşaýan ýa işleýän ýol başçylar däl watandaşlar. Şoň üçin Türk birligi, Turan birligi ýa Türk döwletden ara gatnaşy ýokdur. Şoňa ýol berilmejek bu. Näme üçin Gara deňiziň üstünden gaz nebit turban çekip bolýarda, Kaspy deňiziň üstünden Türkmenistanyň Azerbaýjana çekip bolanak diýilen sonra şu ülküne çeldi dogry dürst jogap ýokdur. Şol näme üçin? Şu milletler, şu halklar birleşmesin, şu halklar öz arasyny sowda satyk etmesin diýerler. Şu O demir galyp buutlu okeanyň aşanlaryň Severni Morýadan turwa çekip ýörler. O taýda bolýardan kalpy bolany. Olara bolýardy, bize bolanakdy. Baltikadan çekýärler bolýar. Şeýle ondan şol ýanky aýdylan zatlar barda kemine nahir bor dil meselesine taparaga aýdyp berdi. Men şoňa bir zerre mark goşaýyn. Bundan 25 ýyl boldy. 25 ýyl, daha 30 ýyl bolýar wagtdan bäri. 25 diýip anyk bolýar da. Ama şu Azatlyk radiosyna ýörüýte gepleşip bardy. Onu şol öňkü müdir Muhammed Erip nazar bilen merhum ýanky nazaragy we Hudaý berdi. Şol iki alyp bardy. Türkmeniň ortak dilidir. Şu ähli Türkmeni birleşdirýän bir umumy dilimiz bolmaly. Şiwesine görä däl umumy dil. Ol sen ýan gaýdyşyň ahalyň dili däl, ol barkanyň däl, ol harabyň däl, umumy dil. Ýa şoň üstüne kär gepleşikler alınıp barly, şoňy hat ýazyldy, soraglar edildi, jogaplar berildi. Ýöne soň şu deme peredaça ýapyldy. Bilemek näme sebäpdir. Ýöne şu gatygy täsir bolupdy halk üçin, birleşdirmek üçin. Halk derejesinde birleşmemiz için, bir milleti emele getirmemiz için şol gepleşikler peýdasy kän edip düşünýär. Onu döwlet etmeli, terişde öwürmeli, üns bermeli, o etmeli zatlaryny etmeli. O mesele bir kiçik mesele däldir, bu esas meselelerin biridir. Doğru. Näme soraw bar watandaşlarymyzdan? Soň bir soraw kaly. Kän uzun bolmasyn gepleşigimiz. Murat Rezzak ýerleşimiz ýazýar. Türk konseyi diýär, Türk birligi ýani efektivligini wagt görkezermikä diýän ýa. Bir barada her Ýem gorkuzip ýör. Her zat görnüşi ýalak däldir diýär. Ýem gorkuzip ýör, ýöne bir mecbur edýärler. Şoňa da düşünmeliler. Näme üçin birleşdirmeýärler?
diýilen sorum elimden berilmelidir. Onun sebäbi bardyr. Şu kolonyal demeler ýa-hilek peýda getirdi diýerler bolun onu getiren delelim bardyr da. Mün ýyl mundan öň Merwden Bagdada çenli boýunklaram ýok. İnternetim ýok. Poýdam ýok. Gatnaw açyk bolur. Özüm ýa-ni Merwden upravlýa edemedilen nemeler var. 150 ýyllap. Fakat Merwden ondan ýa-ni töwde ýoly ýüpek ýol geçýär üstünden. O wany kesýärler Hindistan neme bilen aňyrsy bilen eýem ýol kesilýär. Türkmen çay nemesi bilen kesýärler de. Şondan soň onuň eýleki territoriýalar ösýänler. Türkiýe şu wagt direde ýa nemede galan aralykda galan döwletler ne şeýdip ýok hiç stat bolmadyk ýalak ne çölle gezip görün taypalar diýilip ýa damgadan basylan ne şo demämiz şu adam dowam edýärdi. Onu imperiyalar ýöretýärler, bilýärler. Ne o neme Azerbaycan'a bir käbi öldün. O wagtdanam şonalak ýa bizim Türkmenlerimizin köpüsi ata nemedi watany şo taýda ömür wagty ýaşap ýörýärler. Şu wagt o wagtdan Türkmenler ýaşap ýörýär. Ýa-da Türkmen sahradaky adam aýdy oturýarda. Onu şo taýdan granit çekýärler. Dilleşip Orset bilen İran Türkmen çay demesi 1800 ýyllar şu wagt ýyly ýadyma düşenok. Şeyden nemede 30-njy ýyl mi? Şon şey dilen soň ýyda galýar da. Sen dünýäden kesilip aýrylan soň sen mecbur ýyda galýan. Sen eýem dünýä nemen ýokdur. Şu adam Türkmenistan hiç yer çıkıp bilen o. Dengizim yok. Kaspy'dan aňyrda ýene de özüň ýalak neme var da. Aňryk çıkıp bolan ok. Ýewropa çıkıp bilen ok. Şolar ýalak geostrategik nemeler vardır. Milletler nemesini şoň üçin ykbalyny şolar çödýändir. Ullar. Şolary inne çözdürmezlik üçin öz ykbalyny özüni çözmek üçin birleşen soň olaň garşysynda durup bilýär başgaça däl. Elimde ama hökümü güýçlü sürýändir. O beýlek tarapy güýçlendirmejek bolýandyrlar. O da ýa-ni tebigatın kanunu ýalak kanundur. Näme üçin bir döwletlerde atymly ýarag bar, beýleklere gadagan. Näme o şahy barmy? Saňa tiýet etdirmek üçin yumruk ýalak İsrail'de var. Onu yok bir patap etmelimişsin. Aydılması yokmuşsun. Sen ama onu kabul etmelimişsin. O gerek yerinde ne yumruğunu görkezmeli. Sen hem sonra çekin. Böyle deyip kabul etmeli şertlerini. Dünyanın kuralı şu olsa demek bizim çevremde özünü görmeli. Şoň üçin birleşmek. Karşısında başka sen ýa gözüňe owodun, saçyňa owodun o typaý adamlara kendiňizi diýip nemeden oklar. Şoň üçin özümiziň howpsuzlygymyz üçin, ösmämiz üçin. Bu başka birine düşmanlyk üçin däl. Ýewropa birligi birleşdi.
Näme dünya bunlardan gorkmalar, AB birligi bolanyny gorkmalmyşy dünya. Deň hukukly yaradyp bilýän bolsaňyz, ondan şular ýalak bir balans bolar, ýalak bir zat etmeli. Ne Karabağ'da, ortada Karabağ'da ne iş var? Hı? Çözülecek olup duran meselelerini hiç vakit çözülmedi ýalak etdiler de şu var. Şu taýdan şu ortaya çıkmasa Karabağ meselesi hiç vakit çözülmedi. Onun hem dünya bilýär de. Yani at oyunu diýerler. Sebäbi güýji var, atym bombasy var, 20-30. 1000 tane. Da güýt demediler de, şoň üçin gerek. Entek şu Karabağ'a, yani Türk, Azerbaycan'a Türkiye gollaw vermedik bolsa, bu mesele de çözülmeýärdi hiç. No. Onu mecbur edýärler. Biz şoňa mecbur. Onu alınmalılar. Biz neutralitet ya garaş näme tarapsız ya beýle ki. Yok. Men düşünjem şeylere ya daya realle seyretmeli. Ol yankı gowurjak bolup sypaý tarap näme etmeli yerlere bolýandyr elbetde bolýan ýöne. Hakykat şundan ibaret. Doğru. Amerikan 10.000 kilometre beýledi. Siriýede ne işi var? Ya da Irak'ta ne işi var? Kim ol? Ya Orsiýadyň Siriýede näme işi var? Orsiýet nirde, Siriýe nirde? Bu zatlaryň jogaby bolmalylar. Behbitler varmış. Näme üçin Türkmenistanyň Siriýede behbiti ýok? Özü Türkmenlerle ýaşatdy. Ha? Mao. Ya Irak'ta näme üçin Türkmenistanyň Türkmenleriniň ya Türkiýanyň Irak'ta behbiti ýokmuş. Türkmenler ýaşapdyr. Osman territoriýasy. Näme üçin Orsunky var, Amerikaky var, Fransiýanyky var, Angliýanyky var, ýa Türk bolmalylar, ýa Türkmen bolmalylar. Adaratly urun etjek bolsaň şeýdi etmeli. Ya bunu edip bilen yok, sebäbi güýjümiz ýok. Arkamızda zat ýok da, ýöne boş gurdun bol. Kuklalar var başımızda. No. Şo gurruny edip bilmek üçin güýjüň bolmaly. Şo güýjüň bolandan stoluň başyna geç diýersiň, any gurlaşylýar. Şoň üçin gerek, başga da üçin gerek. Ertir Xitayym ekspansiýa edip bilýär. Orsiýadym Gazagstany ekspansiýa edip bilýär. Güýjü var. Yani Ukrayna'dan etten ki allı Kırım eline götür. Ardın Irak getiren oradan getirdiydi. Hanada kanunun, o kanunun ulanım näme diýen oradan ediverin. No. Ya sarkanda morkomok işlerden benim. Bana? Ya güýjü getirýän zatlar. Ya bu diplomatiýasy bilen, propagandasy bilen o ýöňünü örtýärler bolýan. Insan sana weskan aýranda aňyrsynda. Hakyk bir zat ýetýär. Döwlet ýolbaşçylary şu zatlar görüp bilmeýän bolsa. Ya. O taýda işi ýok. Ola görýärem, bilýärem sapara ýöne olam hemmesi oturtma ýolbaşçylar urjak ähleti. Atyk bolýar da olardan öz serhedini gorap bilen, öz siňegini gorap bilmän ol nädip bol dünýä siýasatyna girip bilsinler. Öz halkyny güýçli edip bilerdi, güýçli goşunan beredip bilerdi, barynyň bir zatlar edip. Ýöne ol halkyny da atalyk gözü bilen ýa dogallyk gözü bilen garaýan ýolbaşçylar däl, öňküsem, şu öňküsem. Öňküje bar gujur gaýratynym halkymyň ganyny sorup beni diýer jesedi urdular sapara. Ullukan tragediýa.
Sen aýdýanyň dogry, biz mejbur şu birleşme bize gerek, türk dilli döwletleriň birleşmesi. Biz ýekelikde ýeken şany çykmaz diýe, ondan bütün dünýä globallaşykdyka biz ýeközümiz bu ýerasy baýlyk bilen 30 ýyllar bilimsiz galdyrylan halk bilen muň ne saglygy bar, ne ilmi potensialy bar. Biz näme bir erti peşmerkali oğulun bu oğlu göçüp gören koçumlayını yaşap gören millet Bu bu. Türkmenistan'ın ýagdaý Halmurat, biz Türkmen halky ýalwaryp orta diýçokor ýalak etme üçin edilýär. Şu Türkmeniň şu nemesi. Yani sizin yemeğinizdeki goğudu bizi yine de ýygyňyza alın diýilen tiýafet üçin edilýärdi. Nawa edili özü. Şu gaty kän Türkmen geçen Sovet demesini güýýändir. Yani şoň üçin edilýär. Bolmasa Halmurat 30 ýyl geçdi. Bir adamyň bir ýanky ölenine nekrologu berilen ýeri ýok var. Bu näýlik bu adamlar diýerek gidipdir. Bu näýlik bir ýanky insapsızlyk, wujdansızlyk. Giden halka bunun içinde can teni bilen watanyna hyzmat eden adamlar bar. Her fu doktor. Doğru. Olong ölöňde bir ýygynden ýanky nekrolog vermek. Berjek adamlar kendir o döwlet ruhsaty berýänler. Ne hökümetiň nemesi. Diýmek bir adamdan galany iş satdy. Ştaýda bir ýyldaşymyzyň nemesini okap geçeň. Sonra olmasa onu cemler şuurluk sakatik boldy. Jemleýiji şekilde bir nemeler okap geçecek. Şonuň bilen jemleýeli. The Channel video ýyldaşymyz ýazýar. Türk goşuny Libiýa, Mysır, Somali, Nigeri, Irak, Suriýede hatda Awganistanda da bar diýipdir. Şonu ýazypdyr. Ondan soň Aziz diýen bir ýyldaşymyz ýazýar. Türkiýe birleşmesek Rus Hytaýa ganymyzy sordurup gezer isdiýär. Ýeke ol ikide däl başgasam togurup biler. Gan torjak kän. Gan ýa pul torjakdyr, baýlygyň torjakdyr. Nepes Bazarow ýyldaşymyz ýazýar. Türk birligi guruljak diýär. Ýokman urma. Şunun bilen boldy da ýele. Malya. Bolýa. Vatandaşlar ýene bir gezek sizden ötünç soraýat sebäp bir ýemede Ýewropa wagty bilen 19-15 başlamalyk bir sagat 35 minut gecikdirdik sebäp ama internet mi YouTube'un özümi bir zatlara boldy çykyp bilmedik. Sizin wagtyňyz aldyk. Sag bolun gatnaşanyňyz üçin Taňry ýalkasyny taparara sag bol. Kemine enin. Bol Halmurat ağa. Gut ýul. Yo, bu nemedir hal bu Katolik Türkmenlerimizi kutlaly, yarım Katolik Türkmenler bu nemedir Rajdistwolardyr şu demeler. Olar kutlaly, onun oğlu çarymdan bu dowlun onu kutlaly, ne oğlu gyýdymyz, o ýaşyň kutlu bolsun. O çağanyň ta çağajyklaryňa won o joluňyza taglyk. Taş döwrüňiz abat bolsun. Menen şu kutlalara goşulýan, ola çarymna görjeňiz gowluk bolsun bu durmuşda nesip bolsa ata watany sizem dolanyp bararsyňyz. Şeýle umytla bilen, arzuwla bilen sizi ýene bir gezek kutlaýan, janyňyzyň saglygy. O menem gutlayan tüýs ýüregimden nesip bolsa indiki dolanyňyzy ola çaryba. Ata watanymyzda, öz toprağımızda belläp geçeli. Ağzından Huda ýaşdy. Bu oranda sağ olun.